Aydımçı, showman, şahir, tadanlı, turgun, kompozitör, artist, alpbarcı, operator, rejissör, blogger. Tanış yüzler. Turgun portal websaytymyzyň mehriban tomoşaçylary, bizde tanışylar açy gepleşimizin täzesanny hoş gördük. Biziň bugünkü tanışylar gepleşimizin tanışydy bolsa, ýurdumyzda belli alpbarjy iň owadan denanymyz men pikirimçe Muhammedowa Zibagodyr. Bilýän, asla yerliksiz däl howatyryň hederin. Menem her hal awra üçin elle barym ederim. Esasyda sen özüňe beren halal duýduňa hemem tüýgülep, serpaýlap ýola salan gyýdyňa anamly bolup giderim. Zibagodyr, seni tanışylar gepleşimizde hoş gördük. Sag ol, çağıryňyz üçin sag ol. Berhäliň. Ilk bilene çaqlymyz kabul edip geleniň üçin köp sag bolsun aýdar. Sag ol. Hemem gorkýan gelmem dänim. Ýok, gorkarýan soraglar ýok, ilmi soraglar ýok. Başda da aýtdym size. Soraglarda da kömek ederim. Tomuşadan bolsaňa bilýänsiň. Onu da men biraz tanışadan gepleşýärmiz. Tanışýar gepleşýärmiz. Adnan belli bolýar. Siz ýaly tanalýan ýüzler gatnaşýar ilk bilen. Ondan soň dörejilik taparmyz bilen biz size 20 tane sorag taýynadyk. Aslında 25 tane ýöne şol 25 tane soraň 20 tane dogry jogap berip ýetişseňiz 20-sine hawa. Dogry jogap berip ýetişmeli, oňa da 3 minut wagt berýär. 3 minutiň içinde 20-sine dogry jogap berip ýetişseňiz gepleşimiziň bugünkü sanynyň ýeňçisi bolýaňyz. Bolýar. Egerde jogap berip ýetişmeseňiz, ýeňilýäňiz we biz dörejilik taparmyz bilen size bir şert berýär. Näme şert? Onu ýeňilen soňaýdyr. Eger ýeňilseňiz, ýeňilmezek bolmaly. Kabul et ýerine ýetirmeli bolýar. Bolýar. Ýene men siz ýeňirsiňiz diýip pikir edýän. Eger taýin bolsaňyz 3 minut wagtymyz gitdi, soraglamaza başladyk. Birinji sorag özüňize degişli men özüm belledim. Diýip eger birden alpbarjy bolmady bolsaň kim bolardyň? Näme? Hemmesine de sorag berýän. Advokat. Adamlary goýardy. Çağalarına ejeleriniň berip bilmejek, emma kakalarynyň berip bilýän zady. Ejeleriniň berip bilmejek, kakalarynyň berip bilýän nämesi bar? Güç, gorag. Ýok. Ejede güç gorag berip bilýär. Ha, dur. Oçstva, oçstva, hawa ejeleň berip bilmejek, kakaň oçstva berýär. Menden soraýaň, näçe ýaşyňda diýip. Menim düýnäli öňüne 27 ýaşymdadım. 2 ýyl 30 ýaşaýan nädip? Men düýnäli öňüne 27 ýaşymdadyma? 2 ýyl 28 bolmaly. Şu derejede çalyp geçilýän bolsa, siz bilmeli. Bunu bilmeli. Şu wagt haýsy günne gürleşýär. Ýylyň başyna? Ha, näçesine? Men çyslawyny aýtmalymyň. Например, ýok seret, ýylyň soňy bolsa, ýylyň başy bolsa, demek doğumyny kaçan ekenmen? 30-njyda. Öňüne 30. Dogrydan 27 ýaşymda. Dogry jogap berdi. Haýsy iýmiti bişirýärken näçe duýd atsaňam şor bolanyk. Iýmiti duýd atsarsynda duýdly bolmaly. Ha, ona Bolýan beledi. Bolýar. Ha. Gaýnap dur diýelim tarçyn. Ha. Dur. Duýdly bolmajak bolsa, iýmitiň daş çökmen gaply bolmaly. Soňan bil gaýnadam dok daşy bilen. Yumurtka. Dogry jogap berdi. Näçe ulanmamyzça ilk kiçelip soň gutarıp gitýänler. Ulanmamyzça. Kiçelýär, gutarıp gitýän näme bolanýar? Näme? Awa, sawun dogry. Nähil käseden çaý içip bolmaz. Gülkünç sogawa, gülkünç soragymyz. Nähil käseden çaý içip bolmaz. Çaý käseden içilýär. Hawa, onuň nähil käseden çaý içip bolmaz. Näçe käseden? Hawa. Logik. Wagt gidip durdurmalar. Boş käseden. Boş käseden dogry. Dili ýok. Ýöne dogrusyny aýdýar we dogry zady görkezýär. Dili ýok. Ýöne dogrusyny aýdýar. Dogry. Sagat dili bar. Ha, dur, dili ýok. Howa? Görkezýär. Howa? Görüp oturan zadyň görkezýär. Ýok. Özüň görkezýär diýip. Hawa. Jereniň doganyň ady Selim. Kakasynyň ady Bayramguly. Ejesiniň ady Ajap. Näme jereniň oçtasy näme? Täzene. Jereniň doganyň ady Selim, kakasynyň ady Bayramguly. Bayramgulymy? Hawa. Sen özüňe deýişdi zat ýöne senden başgalar köp bolanýar muny. Maňa deýişdi zat? Sen sana deýişdi zat. Biz köp bolanýar näme? Adam bolaymy? Adam dogry. Diýip iň gorkýan zadyň. Näme? Küçük mörmejeklerden. Gorkýan naskomlardan. Bu zat ýörüýte adamlaň ýalňyşyny düzeltmek üçin döredilen. Esasany okuwçylaň. Bakym jogap berildi we wagt gitýär.
Qozg'uchilar. Yuri Gagarin, Sherlock Holmes, William Shakespeare. Qaysi artiqmach bulan arasında? Nima? Yuri Gagarin, Sherlock Holmes. Sebebi o'ylanib toplantirsa. Ne so'rog'i yo'q deb bo'ladi. Ha. Ne so'rog'i yo'q deb bo'ladi. Shu so'rog kimga bersam ham shunga yo'q deb bilmayman. Lamoq meni misol uchun ena tango o'rayam desalar yo'q deymazdim. Yo'q deyilmez olim. Olim doğru geçen yani. Mungul kunjirak jog'ava. Onu bilmedim demek. Men senden men eshitganmi deysam. Ha. Eshitgan dading ha? Ha, eshitganmi deysam yo'q deb bilaman. Ha. Jangvar qapti yo'q. Jangvar telefon? Ha, qaysi ishingga tayyorlanib deyman. Uyda. Yo'q, qaysi ishingga tayyorlanib. Tayyorlanib tayyorlanib. Ha, tayyorlanib tayyorlanib. Ha, yana bilishing tayyorladam. Yo'q. Ko'nalingmi? Ömralım ya. Çok abi gül kunç hayta eşingem olsa teyde deyip cevap vermedi. Konusu satın alam doktorda. Yine 2 sorum var. 10 yıl bundan önce doğulan olsam şu an ne yaşında olurdum? 10 yıl bundan önce doğulan olsam? Şu an? 11. 11 değil 10. Yanlıştım demek. İyi yine bir sorum. Kız yani in belli diyen zat. Peç. Primom smysli. Kız yani gün. Peçem işoğumayı da şene birde. Yakkan olin. Ot. Tuk. Sorum bereyin cemleye. Bu zat neçe ağır bolluğuçu biz begeniyet. Avray? Avraya da begeniyet. Yani bunu görüyet. Görüyet. Açıp. Soğut. Soğuda mağır olsa begeniyet. Şimdi ne olsa begeniyet? Pul olsa begeniyet. Kapçığımız ağır olsa begeniyet. Men fikrimcha sen yengchi bo'lding. Ko'p kimni so'rag'im bildingiz? Kabir so'roqlari yaqinladingiz, uni men qabul etgan. Sababi iyidagi darbunyal so'roqlari bilib giden yo'q. Seni yengishing bilan Twitterimdan qutlayan. Aslında yengilsalar qatnashan tanishishimizda shart beryapti. Sen yengding, ya'ni onnada shart bersa qabul edersingmi? Sen yengding yo'q. Omoda sening bilan qo'shib xat bermaysan. Ha, shtaydam. Gaplashuvda tanishishimizda. Ece varada qo'shaqay. Yuragimda yaqin sen. Ha. Sen haqda bir sho'ram yozmadim Ece. Başarmarım, berden qaydarmayım. Yani öz yanımdan oylanıp nece şanına bir hoş sözü aydarmayım. Gursağımda duygular var, şeyle var. Onu ak kağıda geçip bolana. Ece sözün yadıyan, bolana. Şol bir sözden amra geçip bolana. Men son andım, son gelip aklıma. Her an haçan ayttan Ece sözünü, sonku ehli sözlen sakka saklana, şol mukaddes sözü geçip beryanım. Uç fıraksız asman, zemin arada, şol mukaddes sözün töküm süryanım, şol mukaddes sözün qanat beryanım men. Sonlaran. Ece cango öğren seni. Benim öğreneceğim. Спасибо diva. Odan sizden qo'shib qap berdingiz. Onun için hem sağ olun gepleşimde gelenin için hem sağ olun. Sanat elimden belam. O ismikler ardı ece. Sağ olun. İnni siz gepleşimden yengçi torlanız. Boş gitmeyen bize gelen mihmanlar gepleşimizden bize yakından yardım veren ilk bilene Katmer kafemiz var. Katmer kafemizin adından sana tecrübe sağlatmız qavşırıyat. Katmer kafesine işin üstünlük ardı edip size qavşırıyat. Sağlatmız qutaranaq bizden gepleşimizde yakından yardım veren Kavuşan ayakkabılarım mı? Hava, olaram size yürü tasavvur doğrattılar. Sizin gönlünüzden yarar deyip ümid ediyoruz. Kavuşan ayakkabılarını sağlıklı aydıp. Yeni bir sağlıklı qavşırıyat. Bulam elim sporttan. Sportu söyleyenler için. Benim krediyası söyleyen sportu. Elim sportunu da köp sağlıklı aydık. Sağlıklı kutlu olsun. Köp sağ olun çağırınız. Benim sağ olun size de işinizde üstünlükler arzu ediyor. Köp sağ olsun aydıp. Şular yal avadan fırsatta tanışırlar gepleşimizin bu edeki tanını geçirip kutarıyat. İnni tanımıza doğuşan çak. Hoş sağ olun. Sağ olun.